Daşarda gidip kafede zaten işlep görenin o mu yoksa şunyala kırak işler o mu? Yegen ödeysin edwalyan da ödeysin birine gayran o kadına edwalyan hemen. No, neme ýagdaýyň näle ki? Şumat şu telefonu alyan gidýän dil bilmegine gerek var mı? Aydılmaken o diye gerek daha yok. Tine baryan alyan gaýtjan. O zaman o pastan ona gerek daha yok. No, inni şu maşynyň sen näçe aldyň? Nasıl yani $700. $700. Şu maşynyň orkadaýynmy? Ine doktor teret şu maşyny $700 aldy Şöhrat. Ine maşynam gülýala ki Opel, problemi yok. Benzin işleýär. Ne bulam nemesi? Sumkasy. Bunu Ukrainadakylar zatlar bilýändirler, Glovo sumkany. Yani şu territoriýadalar. Şöhrat, sen berk nereden geldiň? Ukrayna. Ukraina. Ukrainadan berk raboçy viza bilen geldiň, doğru dämi? Ora başlaydı. Raboçy viza bilen gelendin näme dokumentler düzetdiň?